Ahıl velaýatynyň orta mekdepleriniň ençemesinde enatası daşar ýurtlarda işleýän ýa-da tutsowlukda bolan çağalar arassaçylyk işlerini berjay etmäge mejbur edilýärler diýip, ahylly ýaşaýjylaryň we bilim işgärleriniň ençemesi anonimlik şertinde Adatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysyna gurrun berdi. Enatası ýanynda bolmadyk okuwçy gyzlar mekdepleriň hajathanalaryny, sınıflaryny, zallaryny, koridorlaryny ýuwmaga mejbur edilýärler. Okuwçy oglanlardan mekdebiň çäginde ýer agdarmak, baglara suw bermek we ot çapmak talap edilýär. Diýip ýagdaýlardan habarly we bulara garşylyk bildirýän bilim işgäri anonimlik şertinde aýtdy. Adatlykda bu ýagdaýlaryň haýsy mekdeplerde bolýandygy barada anyk maglumatlar bolsa-da, howpsuzlyk aladalar sebäpli olary köpçülüge ýetirmekden saklanýar. Bilim işgäriniň tasdiklamagyna görä, bu mejburi talaplar şu aýyň başynda mekdepleriň arassaçylyk işgärleriniň, şol sanda tam süpürjüleriň we bagwanlaryň tas ählisiniň pagta ýygymyna çekilmegi bilen başlandy. Olaryň arasynda pagta meýdanlaryna 15 giýje gündizlik ýatymlaýyn gidýänleri hem bar. Bu bolsa mekdepleriň arassaçylygyny kim üpçün eder diýen soragy döretdi. Bilim resmileri şol sanda mektep ýolbaşçylary günde her sınıfdan 2 okuwçyny nowatçy belläp bu meseleni çözmeli diýen karar kabul etdiler. Ýöne häzir muallimleriň aglabasy bu işlere diňe enatası daşar ýurtlarda ýa-da tutsowlukda bolan çağalary çekýärler diýip bilim işgäri aýtdy. Bellesek Türkmenistanda pagta ýygymyna resmi derejede 9 sentýabrda badalga berildi. Ýöne ýurdun aglaba sebitinde bu çäre näresmi derejede mundan bir ay gowrak ozal. Awgustyň ortalarynda başlandy. Habarçylarymyz pagta ýygymyna büdjet işgärleriniň, öňkü bendileriň we hatda hususy pudoklarda işleýän raýatlaryň hem çekilýändigini habar berdiler. Enatası ýanynda bolmadyk çağalara hosarlyk edýän raýatlaryň şeýlede bilim işgärleriniň ençemesi mekdebiň arassaçylygynyň okuwçylaryň hasabyna üpçün edilmeginiň kabul ederliksizdigini aýdýar. Ýöne olar muallimleriň bu işleri diňe enatası ýanynda bolmadyk çağalary nowatçylyk bellemegini hasta öte geçme häsiýetlendirýärler. Muallimleriň öz çağalary ýa-da enatası ýanynda bolan çağalar nowatçylykdan boşadylýar. Sebäbi olaryň enatalary çağalaryny mektebe diňe bilim almaga iýberýändiklerini aýdyp, muallimler bilen gowhlaşýarlar. Şol sebäpli enatası ýanynda bolmadyk çağalary nowatçylyga ýazmagy dowam etdirýärler diýip bilim işgäri belledi. Bu çağalar günde günaşa öýlerini egin eşiklerini hapalap gelýärler we muallim bizi sapaklardan soň alyp galyp 2 sagada goloy işletdi diýärler diýip enatası daşary ýurtlarda zähmet çekýän çağalaryň ençemesiniň hosarlary aýdýar. Olaryň arasynda mekteplere baryp muallimlere nägilelik bildirýänler hem bar. Käbir muallimler bu raýatlara enatası ýanynda bolmadyk çağalaryň okuw ýetişiginiň pesdigini aýdyp, olara mektepleri arassalatmak arkaly temmi berýändiklerini belleýärler. Bu jogaplary eşidýän hosarlaryň arasynda hasta gahar gazaba münüp muallimler bilen gowhlaşanlary köp. Bu raýatlaryň garamagyndaky çağalary hem nowatçylykdan boşadýarlar. Ýöne çağa seredýän mama, daýdy ýa-da beýleki garyndaşy mektebe gelip nägilelik bildirmese, çağalaryň kösünçligi dowam edýär. Bu çağalary öz enatallary hosar çykmaly. Diýip daşar ýurtda zähmet çekýän aýal doganynyň çağasyna seredýän ahylly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Azatlyk bu ýagdaýlar barada ahylyň bilim müdirliginden tesvir almaga synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 15 sentýabrda müdirligiň ýurdun bilim ministrliginiň web sahypasynda görkezlen telefon belgisine eden jaňlaryna hiç kim jogap bermedi. Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugynyň Balkan welaýatynyň Balkanawat şäherindäki edarasynda biometriki pasport almak isleýän adamlaryň ýeni uly nowatlary emele geldi. Häzirki wagtda raýatlary 2026-njy ýylyň may aýyna nowat berilýär. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 12 sentýabrda sebitden maglumat berdi. Her gün 500'den gowrak adam nowata ýazylýar. Şu ýyl boýunça nowatlar bir eýam dolup raýatlara öňümüzdäki may aýyna nowat berilýär. Online nowatyna ýazylmak ulgamy işlemeýär. Diýip ýagdaýlardan habarly Balkanawatly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Habarçymyz nowatlara soňky aýlarda büdjet işgärleriniň arasynda işini meýletin terk edip daşar ýurtlara zähmet migrasiýasyna gitmek isleýänleriň sanynyň göz görteli artmagynyň sebäp bolýandygyna ýary.
Nowata duranlaryň tas ählisi daşary ýurtlara gidip durmuş ýaşaýyş şertlerini gowlandyrmak isleýändigine, aýlyklaryň ýetmeýändigine aýdýar diýip Nowata ýazylan balkanawatly büdjet işgäri anonimlik şertinde aýtdy. Bu maglumaty Sewitiň Migrasiýa Edarasyndaky ynamdar çeşmämiz hem tasdiklaýar. Ol biometriki pasport almaga gelýän büdjet işgärleriniň arasynda lukmanlaryň, molimlaryň we harwalaryň juda köpdigini hem belleýär. Biz her gün 10 sagada çenli işleýär. Ýöne nowatlar agylmaýar. Ýüzlenmeleri seredip ýetişip bilenmedok. Sebäbi biometrik pasportu bolan talap islew aşa köp. Her gün 50 adama pasport berilýär. Bu pasport vermek goýunça günnelik normadan tas 50 öterim köp. Diýip çeşmämiz aýtdy. Şol bir wagtda ýaşaýjylaryň ençemesi ýurtdan gitmek isleýänleriň köpelmegi bilen nowatlaryň häkimetler tarapyndan emeli döredilýän bolmagynyň ähtimaldygyny hem aýdýar. Resmiler raýatlaryň daşary döwletlere akymyny azaltmak üçin olaryň ýüzlenmelerine, ardalaryna öz wagtynda teretmän, giç kabul edýän bolmagy gaty mümkin. Diýip türkmenmaşly büdjet işgäri anonimlik şertinde aýtdy. Yerli häkimetler şol sanda migrasiýa resmileri nowatlar we olara nämäniň sebäp bolýandygy barada ilat köpçüligine açaçan düşündürüş bermeýärler. Bu barada Azatlyň Balkanawadyň Migrasiýa Edarasyndan telefon arkaly tesbir almak synanşyklary hem oňy netije bermedi. Türkmenistanda raýatlaryň daşary döwletlere gitmegi we ýurda dolanyp gelmegi üçin zerur bolan biometriki pasportlary almakdaky kynçylyklar 2021-nji ýylyň başyndan bäri dowam edýär. Bu waka türkmen häkimetleriniň koronavirus pandemiýasy sebäpli girden hereket çäklendirmelerini ýatyrmagynyň ýanynda gazanç gözleginde daşary ýurtlara gitmek isleýän türkmenistanlaryň göz görteli köpelip başlamagy bilen utgaşypdy. Şu ýylyň başynda Balkanyň migrasiýa edaralary raýatlaryň biometriki pasport almak üçin resmi namalaryny garaşylmadyk ýagdaýda nowatsız we desine kabul edip başlapdy. Beýle ýagdaý soňky 4 ýylyň dowamynda ilkinji gezek bolupdy. Ýöne bu ýagdaý uzaga çekmedi we häkimetler birnäçe aýlyk ara kesmeden soň jeton almak düzgünni aprel aýynda gaýtadan ýola goýdy. Adam hukuklaryny gorap çykyş edýän halkara guramalar, şol sanda Human Rights Watch guramasy pasport almakdaky böwetleriň adamyň raýat we adam hukugyny depeleýändigine we Türkmenistanyň öz boýnuna alan halkara borçnamalaryny bozýandygyna ençeme gezek ünsü çekip türkmen hökümetini tanqidladylar. Bu aralykda habarçymyz raýatlaryň arasynda şäheriň nemis dilini öwredýän mekteplerine bolan talabyň epesli ýokarlanandygyny aýdýar. Olmunyň biometriki pasport almaga synanşan Balkanly lukmanlaryň we molimleriň arasynda Germaniýa gitmek isleýänleriniň köpdügi bilen düşündirýär. Lukmanlaryň ençemesi Germaniýada şepagat uýasy bolup işlese-de Türkmenistanyňkydan 10 esse köp aýlyk alarsy we çağalarymyzyň geljegi üçin hem gowy bolar diýerler. Diýip ýagdaýlardan habarly Balkanawatly lukman anonimlik şertinde aýtdy. Türkmen metbuaty aprel aýyna ýurdun migrasiýa hakyndaky kanunyna goşmaçylaryň we üýtgetmeleriň giýerilendigini, prezident Serdar Berdimuhammedowyň degişli fermana gol çekendigini we onuň şu ýylyň 18 apreline güýje giýerendigini habar berdi. Käde üýtgetmelere görä elektron wiza Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugynyň maglumat ulgamyny elektron görnüşde resmileşdirilýän resminame hükmüni kesgitlenýär we onu alanynda ýurda gelmek üçin çakalykları resmileşdirmek we bermek zerurlugynyň ýatyrlandygy möhüm täzelik boldy diýip habarda berilýär. Emma çeşmeler Türkmenistanyň wiza siýasatyndaky çylşyrymly ýagdaýlaryň saklanyp galýanlygyny aýdýarlar. Ýakynda Türkmenistana baryp gelen özbek raýatynyň Harezmli Bazarbaýyň gurrun bermegine görä türkmen wizasyny almakdaky kynçylyklar saklanyp galýar. İlkinji bellemeli zat Harezmda türkmen konsullugy ýok. Özbek raýatlary türkmen wizasy üçin 1100 kilometr ýol geçip paýtaxt Taşkentde gitmeli bolýarlar. Türkmenistanyň Özbekistandaky ilçihanasynyň resmi saýtynyň konsulluk hyzmatlar bölüminde Türkmenistana barjak özbekistanlylar we umuman daşary ýurtly mihmanlar üçin düşündürüş ýa-da bildiriş ýok. Wiza maglumaty diňe agyr halda ýatan ýakyn garyndaşyny görmek üçin
aradan çıkan yakın garındasyň mazaryny görmek üçin we transit üçin niýetlenen vizalar dogrusunda berilip, beýlik vizalaryň hiç saýty barada maglumat ýok. Deyip Badarbaý aýtdy. Ol Daşkentdäki konsulluga jaň edip gerekli jogaplary alyp bilmän soň Daşoguzda ýaşaýan ýakyn garyndaşyna jaň edenligini, dogonyň öýüne mehman bolmak üçin ilki gerek zadyň çakylyk katy bolup çykanlygyny görüň berdi. Dogonum çakyl katyny resmileşdirmek üçin Daşoguzdaky migrasiýa gulluguna 3 nusxada arda. Dogonumyň we meniň pasportlarymyzyň nusxalaryny tapşyrdy. Bellemeli zat Türkmen migrasiýa gullugy dogonuma çağırjak bolan dogonyň bilen familiýaň bir bolmaly. Eger familiýaňyz başga bolsa, Aşgabat arzaňy ret eder diýipdir. Seýledi dogonum Doguz hakyndaky sahadatnamalary we ene atamyzyň nikah hakyndaky sahadatnamasyny Türkmenistanyň gelmegimiň sebäbini tasdiklaýan resmi nama. Men dogonumyň gyzynyň toýuna barýardım. Nikah baglasmak üçin berilen arzanyň nusxasyny tapşyrdy. Badarbaý 30 günne taýýar bolmaly çakylyk katynyň diňe 52 günden soňra taýýar bolanyny. Soň otluda 1100 kilometr aralygy geçip Daşkentdäki konsulluga viza resminamalaryny tapşyrmagy gidenligini görüň berdi. Türkmen konsulluguna barıp 3 aylyk çakylyk katyny, arzamy, fotosuratymy, çağırjy bolan dogonumyň pasportynyň nusxasyny, öz biometriki pasportymyň nusxasyny, yakyn garyndaşlygymyzy tasdiklaýan Doguz sahadatnamamyzyň, ene atamyzyň nikah hakyndaky sahadatnamasynyň nusxasyny tapşyrdym. Bulardan başga Badarbaý AIDS merkezinden AIDS keseliniň ýokdugy barada kepilnama alypdyr. Onuň sözlerine görä, bu kepilnamanyň gerektigi konsullugyň resmi sahypasyna aýdylmaýar. Muny diňe tanış bilişleriň üstü bilen bilýärsiň. Geljek mehman 10 günlük bir gedeklik viza üçin $150 pul tölemeli bolýar we konsulluk oňa diňe 2007-nji ýyldan soň çykan täze banknotlary kabul edýänligini aýdýar. Viza 10 günden taýýar bolup, Badarbaý ýene Haredimden Daşkentde gelýär. Ol bu ýollaky ýol harajaty üçin $112, viza üçin $150, AIDS sertifikaty üçin $9,5 çykdyjy edenligini aýdýar. 30 minutluk ýoldaky Türkmenistana barman kam 271 bitin $10-5 harçlamaly boldum. Bu meniň üçin uly harajat. Sebäbi bir aýlyk tähmin takym $280 töwereginde. Deyip Haredimli Badarbaý aýtdy. Türkmenistana Şabat, Daşoguz, Serhet geçirgesinden geçen Badarbaý bu ýerde gören zatlaryny hem gurrun berdi. Şabat Serhet geçirgesinde uly nowata saýat boldum. Gurulup görsem nowata dronlaryň 90-95% Türkmenistanyň raýatlary bolup, olaryň aglabaty Özbekistany iş gözläp gelen we resminama meseleleri sebäpli ýyzyna barýan adamlar Özbekistana garyndaşlaryny görmäge gelen Daşoguzly özbekler eken. Nowata dronlaryň arasynda Lewap vilayatynyň Darganaty etrawynyň Gadawjak, Darganaty şäherlerinden Özbekistana mehmançylyga gelen özbekler, türkmenler hem bar eken diýip söhbetdeşimiz adamlaryň 2013-nji ýylda Serhetdäki ýaşaýjylar üçin döredilen 3 günlük wizasy gatnaw ýatyrlaly bäri Gadawjak, Pitnek Serhet geçirgesiniň öz işini togtadanlygyndan nägile bolýanlyklaryny görüň berdi. Darganaty etrawynyň ýaşaýjylary indi 10 kil bäri howply 200 kilometre gola ýol geçip Daşoguz Şabat geçirgesine gelmäge mejbur bolýarlar. Deyip Badarbaý aýtdy. Şeýle-de söhbetdeşimiz Türkmen tarapyna COVID-19 keseline test almak bahanasy bilen $33, migrasiýa pajy üçin $14 tölemeli bolanlygyny, dogonyň öýüne barýança dürli tölegler we ýol üçin adamdan $318,5 çykdyjy edenligini hem sözüne goşdy. Badarbaý dogonyň ödüni Daşoguz şäher migrasiýa edarasyna baryp ödüni hasaba goýduranlygyny, hem işgärlerini 10 güniň dowamyny 3 gedek öýe gelip ödüniň nirede we näme diýenligini barlap gidenligini hem sözüne goşdy. Men özümi bir mehman däldi, gözökçülük astynda saklanylýan iş ketilen adam ýaly duýdum. Deyip Badarbaý aýtdy.
Şeýle de söhbetdeşimiz Türkmenistanyň internetin öz bolan günlerini tas tutuşlugyny petik bolanlygyny aýtdy. Medeniýet habarlaryna görä Özbegistan we Türkmenistan Şabatda şol serhet kesilgesiniň urnuny serhet ýaka söwdagalaryny açmagy meýilleşdirýär. Emma synçylar aşy çylşyrymlaşdyrylan video düzgünü ýatyrylmasa Türkmenistanyň açyk kapylar şol sanyny goňşy ýurtlar bilen aradaky gatnaşyklary ösdürmek barada aýdýan zatlarynyň diňe kagyz ýüzünde galjakdygyny öňe sürýärler.